If I could be honest, here in this moment, I've been so nervous to stand here with you. They're all here for us, and I feel their aura. But just for a moment, I'll pretend it's just you. Yes, they can hear us, but they don't understand. I have said all of my vows behind the curtain. I know they see us, but they don't stand a chance. I have kissed those lips 1,000 times before this. Tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I belong to you. And I will wait to hear you say, as a tear rolls down your face, I belong to you. If I could be honest, here at the altar, I refuse to grow older unless it's with you. I fell in love and made you a promise, though I'd never noticed how much it meant to you. Yes, they can hear us, but they misunderstand. There is more behind these words that we have spoken. I know they see us, but only at a glance. Only you know the man that I am beyond the surface. Tomorrow I'll open
Rahat oyun varsa da motordular. Haydi maçı. Bollu motor değil mi? Aça. Ayağlı adamdır. Hey, şunu bir maçı düşük gideydin onu. Yorum. Devlet. Gitken kurulası.
hemmeler ve äleme bakt üçün iýnýärler. Hiç bir insan bolsa oňa ýökelip de ýetmeýär. Bagtyň ilkinji baskan söklaryna mehriban käbän, ediz kıvlandırmaşdyrdy. Olaň gözleriniň nuri, ömür ýoluna ösmejek çyrag boldy. Bugün bolsa mehribanlygyň söýgüsinden dören mukaddes ojagynyň ýüregimde täze çyrag ýakan infanyň hatirasyna bagt göz ýaşlary bilen durmuş ýoluny ätlemeli günüm. Owadan sen bugün ähli günlerden hassa geç öýüň törüne assa edimiň bassa söý ýüregimden söý sana aşyk sever ýary boşa kalplar birleşse batyn ödüdür dogry helwan ýalyň ýerin tutur inni öýmän başda täze sahypalaşan ýaryň bilen durmuşda gutlap senin toý bukçaňy üçdi ýakyn joraň bary sen misli asmanyň aýy şahydy şadadan taýy sen öýmedin alaýady göz goňunjy mehribany seni söýýär käben ejim läliji Çıkma geçer gayret ede. Sağ ortağına kadar mı diyor onu ettin ha? Gayret edeyim geçer mi? Niye nasıl yeter? Çok karıştır da biliyorum. Yine bir. Yine bir. Bol lan iki. Hadi geçer. Yerim size yeter. Bu kadar niye? Ben payı, buradan payı. Hadi naçınlar. Gün bir de garnasın ne? Bol lan yani. Ben saat bu edin. Ne ver? Geçer. Aa, ben koy. Bol lan ne? Bir gün kadar spulu bu da. Bol. Geçer. Geçer. Bol ne? Ne yele ne? Buraya ona. Bol ne? Dünya değil ya. Beşli. Это уже полный выкуп. Venan maşgalan kısmaty dogran ojagyna ýazylmaýa. Yakınlığı agar pursatlar bilen çağırlıktan önü beten ojagyňdan çykyp gitmek duýgusyny diňe duýup bolýar. Düşünde bolsa dilde ýeşip gelýär. Venanna ejegen iktan bolýar. Bir seni dünya indirip käbä denäp bilen insanyň bolsa, ikincisi akbalyň maňlaýyna ýazan gerçeginiň mukaddes saýyp ýören enesi.
bolly, bagıtly bol. Sen aslı yürek tekinmazı, gelyer Türkmen geleni. Aşığının bolu tutup, gelyer Türkmen geleni. Toylumazı bir yarış ya, değilmiş onun karaş ya. Gel seni gel, gel seni gel, zaten sen Türkmen geleni. Bugün kemale gelen ozogunda iň soňky gün, iň soňky pursat, iň soňky kezirlik bolşýary göz ýaşlarymdan iň soňky bolsun. Goý bir öýe hiç gaçan göz ýaş döküp gelmek meýesser etmesin. Mehriban Käbeň öwledönleri gaýnynyň hormat bolup geçirsin. Ejem göz ýaşy şu pursatdaky ýary elmedama şeýle tüýjü günlüň hatiratyna damjalatyn. Yollaşın hak bolsun, yolun ak bolsun. Baktlı olmaydın. Yarın bilen uçun bağıt asmanına, onun bile altın bağıt köşküne. Bugün senin günün geldi, eden arzuların bolly, bağıtlı bol sen. Yarın bilen uçun bağıt asmanına, onun bile altın bağıt köşküne. Bugün senin günün geldi, eden arzuların bolly, bağıtlı bol sen. Aslı yürek tekinmazı, gelyer Türkmen geleni. Aşığının kolunu tutup, gelyer Türkmen geleni. Toylumazı bir yarış ya, değilmiş onun karaş ya. Gel seni gel, gel seni gel, zaten Türkmen geleni. Toylumazı bir yarış ya, değilmiş onun karaş ya. Gel seni gel, gel seni gel, zaten Türkmen geleni. Aslı yürek tekinmazı, gelyer Türkmen geleni. Aşığının kolu tutup, gelyer Türkmen geleni. Toylumazı bir yarış ya, değilmiş onun karaş ya. Gel seni gel, gel seni gel, zaten Türkmen geleni. Yüreğimi kıyıp ağlama kıydım. Ağuy mäňe bürep oşu öýrümi. Bolgun sen dünýede iň bagtly diýen an, cenneti öwrüp ýaryň törüni.
başında her gün bize deysinler dünyada bağıtlı yaşlar. Öğlenyen senin çıkıyan kıyıp gireliyor toy bir kana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, kutlap gelin toymuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz verip ele gel bilece bağıt kurulu. Vay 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 vay. Nazir aydımlar aytsın, şadiyan sallar sanıp hedil bersinler. Hani mihmanlar durmasın, aylanıp kuş tepsinler gen oynasın. Üstün başımda her gün bize deysinler dünyada bağıtlı yaşlar. Öğlenyen çıkıyan kıyık baralıyor toy bir kana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, kutlap gelin toymuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz verip ele gel bilece bağıt kurulu. Vay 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 vay. Öğlenyen senin çıkıyan kıyıp gireliyor toy bir kana. Toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, kutlap gelin toymuza. Vay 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 vay. Toy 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 toy, bugün bizde toy, el ele verip ele gel bilece bağıt kurulu. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, kutlap gelin toymuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz verip ele gel bilece bağıt kurulu. Vay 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 vay. Yine bayarın gülüm, bugün gelmez bilen, yanımda dosyalarım aydın bilen, sağ bilen. Yine bayarın gülüm, bugün gelmez bilen, yanımda dosyalarım aydın bilen, sağ bilen. Gel bugün toy günü, bolun törümün gülü, nekip görürün seni amadan başın öymeli. Gel bugün toy günü, bolun törümün gülü, bollu cigilerimem bugün gör gel neceli.
deyin yüreğime vurdu sen gözlerim şirinden şeker yüreğden sözlerim her zaman yürekler arzuğa dolsun menin bağıt bayım sensin sevgilim yüreğime yazamadım saklamarın sevgin badını lara gözlerim zadını sen sevgilim aya baksam seni görüyen el mudama seni duyan bireyin ömrüm barını sevgilim yüreğime yazdım adını saklamarın sevgin badını lara gözlerim zadını sen sevgilim aya baksam seni görüyen el mudama seni duyan bireyin ömrüm barını sevgilim aşığaydım sana bu sözleri veririm sana baktı günleri şimdi bana bile ömrümüzü ayrı yaşamadım hiç senden sevgilim yüreğime yazdım adını saklamadın sevdiğim badını lara gözlerim çadırı sen sevgilim aya baksam seni görüyen el mudama seni duyan bireyin ömrüm barını sevgilim yüreğime yazdım adını saklamarın sevdiğim badını lara gözlerim zadını sen sevgilim aya baksam seni görüyen el mudama seni duyan bireyin ömrüm barını sevgilim Anhadine seni sevip aşk yaravın işte bu yürek Dine seni söye öz yerinden koştu bu yürek Önen ayda senden özge kemme gizden geçti bu yürek Bu diyenim yar hakikat bu ömürde her deme sen gerek bir sen gerek Bana ay gerek değil Yıllar gerek değil
Yıllar gerekten ertirim dehemden sen hemişe men yanımda bol sensiz gün günümden sensiz dün dünümden başka senin yanımda bol. Türk'ten eğlence, kofi, mut düştüme gitsin. Hey! Durmuş toyun toylaya bir-birini söyünler Öýü mukaddes deyip onu hormat koyunlar Bir-birine münasip toy köýnegi giýerler Garşalalyň şowhun beli iki juwan ýaşlary Bir-birine münasip toy köýnegi giýerler Garşalalyň şowhun beli iki juwan ýaşlary Toy toy bugün toyda açılsın göwün Oy hemişe görelim bulun bagtyarlygyn Toy bugün toyda açılsın göwün Oy hemişe görelim bulun bagtyarlygyn yaşanmadan bu durmuşda kimişe Bersin size Hudaýym zürýady goşa goşa Meňdesin sizin ömrüňiz bir süýjejeymişe Garşalalyň şowhun bile iki juwan ýaşlary Meňdesin sizin ömrüňiz bir süýjejeymişe Garşalalyň şowhun bile iki juwan ýaşlary Toy bugün toyda açılsın göwün Oy hemişe görelim bulun bagtyarlygyn Toy saçakly ediz mekan bugün toýumuz gutly bolsun. Jostun aýdym, jostun mukam bagyt toýumuz gutly bolsun. Assalamu alaykum hormatly leşer, mehriban watandaşlar. Ine bugün garyn ýagýan kış patylynyň ilkinji günlerinde iki bagtyar juwanlarymyň ýagny Muhammed bilen Selibin bagyt toýuny ine şu ajaýyp toý mekanyna toýlanyp otýar. Allah jan ýaşymyz bagyt bolsun, görjekler diňe gowluk bolsun, ijekler diňe küýjülük bolsun. Şeýle ýaşy ajaýyp arzuw dileklerden soňra öz işiniň ustad operatory ýygdymyz Döwletşan, ýagny Türkmenistanyň meşhur studiýalarynyň biri Döwlet Video Studiýasynyň ýazyp etmegine şuň ajaýyp toý görnüşlerimiz mehribanlar size ýetirýär. Bizden daşlaşmaň, janyňyz sag bolsun, oňdan ýaşymyz bagtly bolsunlar. Ajaýyp toý görnüşlerimiz siziň öňüňizde tomaşa edin, biz bile galyň, bizden daşlaşmaň.
Hormatly eleşler, mehriban vatandaşlar, görüşümüz ýaly bugünkü Bagtyar ýaşlamydyň Bagyt gijetini oğdan saçaklar bedelipdir. Häzirlikçe biziň saçagymyzyň başynda mehmanlar ýok. Mehmanlarymyz asalymdan garşylanmazdan soň toý şowuny deňje paýlaşyp yer bir bolarmy ka? Yine hormatly eleşler görüşümüz ýaly oğdan bäwullerini bärde bedeligi dur. Häzir oğdan ýaşamy dilki bilen özleriniň nikahdan geçiş dawaralaryny hemmesimiz bilelikde, agdy bilelikde tomaşa ederdik. Galbert edine şu taýy toy mekanymyzyň, ýani restoranymyzyň merkezi sahnasy. Oğdan ýaşamyzy häzir ilki bilen şu taýda wan stansiýalaryny tomaşa edip, Galbert ede şuňky toýa şaýat bolýan mehmanlarymyzyň, dost ýarlarymyzyň, kurtaşlarymyzyň ajaýyp tansaryny, şowkunly tansaryny tomaşa eder. Ona näme mehribanlar biz bile galyn, bizden daşlaşmaň. Bugünkü ajaýyp toý görüşlerimiz siziň öňüňizde. Janyňyz sag bolsun. Наши дорогие гости, родственники, друзья и близкие, через минуту мы начнем торжественную регистрацию брака нашей прекрасной пары. Мы просим всех выйти из-за столов, создать красивый коридор, встать возле этих колонн с цветами. Для того, чтобы поддержать нашу прекрасную пару, давайте сделаем все прекрасно, для того, чтобы это навсегда осталось в памяти нашей прекрасной пары. Уважаемые гости, от лица жениха и невесты мы рады приветствовать вас и благодарим за то, что вы собрались здесь и сейчас, разделить с ними этот чудесный момент. Ведь именно здесь и сейчас вы станете свидетелями настоящего чуда. Чудо соединения двух замечательных молодых людей, двух сердец, двух судеб. Чудо рождения семьи. И давайте поприветствуем нашу прекрасную пару Мухаммед и Сельби. Bağlalı durmuşuz biz bile, geçip ömür yolu biz bile, bir ten bolup bir göwre bolup, geçeli durmuşuz yaz bile. Bana dinlesin gerek canım, gelmedim. Yırtıl barıp giderek canım, bilmedim. Bana dinlesin gerek canım, gelmedim. Yırtıl barıp giderek canım, bilmedim. Наша прекрасная пара сегодня знаменательный, торжественный и, конечно же, очень волнительный день для вас. Ведь это главный день, когда осуществится ваша мечта. Вы соедините свои сердца и судьбы и пойдете по жизни только вместе. Решив создать семью, вы взяли на себя обязательство заботиться друг о друге, быть рядом в счастье всю свою долгую счастливую семейную жизнь. Сегодня вы встретились только для того, чтобы сделать друг друга самыми счастливыми людьми на этом свете.
соединяя две судьбы в одну. Теперь вы отвечаете за счастливое будущее друг друга и счастье вашего поколения, ведь именно сегодня вы положили начало долгой и счастливой семейной жизни, где будут крепкие семейные отношения, взаимопонимание, любовь и, конечно же, уважение. А ведь именно любовь соединяет сердца и судьбы на пути к достижению великого искусства супружеской жизни – жить для счастья любимого человека. Но прежде чем вы произнесете самые главные слова в вашей жизни, позвольте вас спросить, является ли ваше желание вступить в брак свободным, искренним и взаимным? Готовы ли вы любить, уважать и заботиться друг о друге всю свою жизнь? Попросим ответить жениха. Ваш ответ, милая невеста. С вашего взаимного согласия мы просим вас подойти к столу и скрепить ваш семейный союз вашими подписями. Вот какая у нас поддержка! Наша прекрасная пара с давних пор обручальные кольца символизировали верность, чистую и бесконечную любовь. Мы просим вас обменяться обручальными кольцами, и пусть они всегда напоминают вам о том, что ваша любовь бесконечна. Вот они, обручальные кольца на пальчиках нашей прекрасной пары теперь сияют так же, как сияют их улыбки. Сегодня в присутствии свидетелей, родных и близких вам людей, ваш брак зарегистрирован. Отныне вы муж и жена, и мы вас поздравляем! И в этот прекрасный день для вас разрешите вам вручить ваш первый семейный документ. Это свидетельство о регистрации брака. И это единственный документ, который выдается один на двоих. Храните его всегда, ведь он будет напоминать вам о том, что рядом с вами есть самый родной, близкий и надежный человек, который будет с вами всю вашу долгую и счастливую жизнь. И сегодня мы торжественно вручаем его вам, как главе семьи. Наша прекрасная пара, в семейной жизни проявляйте больше доброты, заботы, терпения и уважения друг к другу. И в этот важный день для вас помните о важных людях в вашей жизни, о ваших родителях, которые вырастили, воспитали вас, подарили вам эту прекрасную жизнь. Пронесите свое светлое чувство через всю свою долгую, счастливую жизнь и не растеряйте свою любовь среди жизненных неудач и суеты. Сегодня мы все, ваши родственники, друзья и близкие, поздравляем вас и желаем построить крепкую и дружную семью. А теперь, наши дорогие родственники, друзья и близкие, вы можете подойти и поздравить нашу прекрасную пару с рождением их семьи. Мы поздравляем вас! Будьте счастливы!
şadiyan Tartedin kaldırıp elleri Hayradıp dilleri aydım aytalin Üstün başında her gün Bir de deytinler dünyada balıklı yaşlar Öğlenyen senin çıkıyan kıyıp Gireliyer toy bir kana Toy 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 Bugün bizde toy Bugün bizde toy kutlap gelin toymuza Yar toy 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 Bugün bizde toy Elimiz verip ele gel bilise balık kurulu Vay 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 Nazir aydınlar aydın Şadiyan dağlar sanıp hedil birtinler Hani mihmanlar durmasın Aylanıp kuş temsinlergen oynasın Üstün başında her gün Bir de deytinler dünyada balıklı yaşlar Öğlenyen çıkıyan kıyıp baralıyor Hay bir kana Toy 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 Bugün bizde toy Bugün bizde toy kutlap gelin toymuza Yar toy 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 Bugün bizde toy Elimiz verip ele gel bilise balık kurulu Vay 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 Öğlenyen senin çıkıyan kıyıp Gireliyer toy bir kana Toy bugün bizde toy Bugün bizde toy utlap gelin toymuza Vay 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 Toy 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 Bugün bizde toy El ele verip ele gel bilise balık kurulu Toy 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 Bugün bizde toy Bugün bizde toy utlap gelin toymuza Yar toy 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 Bugün bizde toy Elimiz verip ele gel bilise balık kurulu Vay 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 Ana odan yaşamıcı ilkinci varıstan ta Teyu tantına şariyat odan yaşar gollayat Роскошный сад, зажглись огни, все в ожидании молодых. И вот настал желанный миг, вошли невеста и жених. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы в плену одной большой любви. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы в плену одной большой любви. В танце любви кружат они в объятиях сбывшейся мечты. Вокруг друзья, улыбок блеск, счастье вам новая семья. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы в плену одной большой любви. Два
сердца, две души, две жизни, две судьбы, в плену одной большой любви. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы, в плену одной большой любви. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы, в плену одной большой любви. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы, в плену одной большой любви. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы, в плену одной большой любви, в плену одной любви.
Alltså. Hanı kızsın çoğun, yeah. Hanı kalsın kokun, yeah. Dörüsün teni tolkun, yeah. Koşulsun tanrı her kim, yeah. Aramsın taşla bari, bedenin bari. Utandın her, yeah. Ulu gitçi bari, gelsin beri. Tam soynari, gel. Boşudun kığınani, öçür çırani. Kıymalı hani, gel. Bu gecenin yari, geçmedin uğri. Aç kolları, gel. Zila kurma, gel başkaları sen. Taşla enni sen, taşla mani, gel. Başla elli, gel enni hani sen. Görkü sen, hem tak soynamanı, gel. Atlar olan çapılyanları, Türkmen ilim toy tutanna, halat feri pay yapılyanları, Türkmen ilim toy tutanna, tağam mişip dur gazanna, coşup dur bağışı sadanna, şoğun cimle ya özünna, Türkmen ilim toy tutanna. Daşınna bardır yençeleri, yaşlığın yatlar gozaları, Süyücü pişmeleri seçileri, Türkmen ilim toy tutanna. Güldarlığı beslenyenleri, yürek coşup seslenyenleri, ehli yerde islenyenleri, Türkmen ilim toy tutanna, iziz ilim toy tutanna. Esselamu aleyküm, bağıttan paylı, sıylağdan seri paylı, şeyle acayip bağıt toyları şayat olayan iziz ileşir, mehvan vatandaşlar. Ene bugün Kış fasılının ilkinci günlerini, yani Rusya Federasyasının Karaçay şehirinde iki goşacuvanın Muhammed bilen Silvin bağıt toyu, durmuş toyu, şu acayip toy mekanına toylanıp otur. Yaşamız bağıtlı olsunlar, görecekler dine goğluk olsun. Oğullan gıyızdan kim etmesin Allah'can. Şeyle acayip arzu dileklerden sonra toy taşağını açıp vermek için, ilkinci toy kutluğlarını beyan edip vermek için, Muhammed Şah'ın mehrivan ağızı Kakamrat ulu hormat bilen arzular meydan şamıda teklif edesim geliyor. Kakamrat gelsen öz mehrivan inin bugünkü bağıt toyunu açık deyip ıglan edip bersen arzular meydan şamıda size karşı. Kakamrat ağı toylar kutlu olsun. Hani mehrivan inin bağıt toyunu açık deyip ıglan edip bersen başüstünam. Awa Muhammed geldi. Tutyan durmuş toyun kutlu olsun. Maskalar birliği iyisinde ötsünlük. Ana toyum sağaman alıp çıkalın, dans edelim, iyi içelim. Onun toyu katnaş bilmedik mihmanla karnaşın emmesinin adından kutlayan seni. Çünkü toyum açık deyip ıglan edeceğiz, yiyelim, içelim, sağaman soğulun, dans edelim. Awa Muhammed jigim bağıtlı ol, tutyan durmuştan kutlu olsun, göreceğin o olsun, bağıtlı olun. Bize de uday yetersin, ne mi diyeyim? Awa Muhammed doğun kutlayan durmuştanız bağıtlı olun. Bağıtlı olun. Kim? Bolya bağıtlı olyalar, toyunuz kutlu olsun. Köpke sağ olun, ağalar, üyeler, aydınlarınız hazır olun. Ona ne mehrivan mıyıkmanımız toy saçı açık deyip ıglan edildi.
Sizin etmeli zadyňyz iýiçýät häzir çyran söndürjek, aşakdan iýiçip, ýoşukdan iýislep, energiýa toplayat. Soňra biz bilen tans edip toý saatlygyny deňize paýlaýas. Indi şu taýda pursatdan peýdalanyp Türkmenistan'ın videoradan, yani Selviň Mehriban hosarlarynyň, yani ejesiniň kakasynyň toy gutluglaryny orun bermek isleýän. Şu taýda häzir hemmiz öz ünsimizi ekrana jemleýäs we Selviň Mehriban ejesiniň kakasynyň öz Mehriban gyzyna dileýän bagtyny dinleýäs. Janyňyz sag bolsun. Mahalazım Felican. Durmuş toyun kutlu olun balam. Uzak yaşa, bağıtlı, ağzıveri yaşa. Bazen şu durmuşta göreceğinize keke kovuluk olsun. Bazen toyumuzun başı, bazen idem, devamlı olsun. Koşagardan balam, toyun kutlayan balam. Felican balam. Toyun başı olsun daycan. Bağıtlı eline bir olallacan. İlmi damı şadiyan ol. Görçün boğuluk bolsun. Muhammed Can'dan ağzı verikde yaşa. Daycan Allah'can. Gülüp gidip gülüp gel. Toyun başı olsun, oğlun olsun, gıydın olsun, nesip edenden gülüp gel balam. Koşu garran, tağamanca gelin, nesip edenden. Haramda Mehriban, käbämiziň Mehriban kıwlamyzyň arzuglary hasyl bolsun Allah'tan. Ýaşamyz bagtly bolsunlar. Görjeklerdiňe gogluk bolsun. Şeýle uzak aralykdan, şeýle ýürütilip video taýynap öz Mehriban gyzynyň bugünkü bagtyny gutlamak ören ullukan bagyt. Şoň üçin ýene bir gezek Mehribanlar, Mehriban käbämiziň ýa gördüňiz ýüzünden, ýagny gözünden Bağıt göz ýaşlary, gyzynyň bagtyna guwanmak göz ýaşlary çykýar. Şoň üçin ene atalamyň gutlugy üçin ýene urada gel çarpalyň Mehribanlar. Hormatly nesler Mehriban watandaşlar, ýagny ýanky toy açyp beren Mehriban agylamyzyň, uýalamyzyň gutluglarynyň gyzgyny gitmänkä şu taýda ulu hormat bilen Selviň Mehriban jigisine ulu hormat bilen söz nowatyny geçiresim gelýär. Gelseňiz öz Mehriban uýaňyzyň bugünkü bagtyny gutlap berseňiz, şeýlekim öz taýýarlan sowgatlaryňyzy gowşursaňyz. Baş üstüne. Doğancan Эдемин дедом одна гутляян. Я тебе желаю счастья, любви, чтобы твоя жизнь была такая же светленькая, как и ты. И я реально благодарна Богу, что у меня есть такая сестра. Мухаммед Селю Балтловалом. И небольшой подарочек хотела вручить. Köpek sağolun, arzuwlaryňyz atyn. El sarpýat Mehribanlar. Ştaýda oňdan ýaşamyz ilkinji toy sowgatlary gowşurulýar. Oňdan ýaşary. Sowgatlaryňyz nisip etsin. Bizem size ak bagty arzu edýäs. Onu ne Mehribanlar? İşdäliňiz açyk bolsun, janyňyz sag bolsun. Oňdan ýaşamyz bagtly bolsunlar.